Daşowuzda ogullaryny sünnet etdirmekçi bolýan ene atalar durly kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolup başladylar. Ýurdun Demirazyk welaýatynda soňky bir aýyň dowamında polisiýa we hukuk işgärleri yerli tebipleri ýygnap, olaryň mundan beýlek çagany sünnet etmeli däldiklerini, ýogsa da agyr jerime salynjakdygyny duýdurýarlar. Eger-de ýekejaňyzyň sünnet edeniňizi eşitsek, birinji tapar 3000 manada çelini jerime salarys, ondan soň hem türmäge basarys diýip haýbat atdylar. Deyip aktif etrafında tebipçilik bilen meşgullanýanlaryň biri Azatlyk radiosynyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Beýle ýagdaýyň fonunda yerli häkimetler raýatlardan mundan beýlek ogullaryny döwlet hastahanalaryna sünnet etdirmeliklerini talap edip başladylar. Emma ýaşaýjylar tebäbi düşündirilmeýän bu täze talabyň netijesinde özleriniň uly kynçylyklary şol sanda goşmaça çykdyjylar bilen ýüzbe-ýüz bolýandyklaryny aýdyp serenýärler. Döwlet hastahanasynda sünnet etdirjek bolsaň ilki kassa 30 manat töledýärler. Soňra umum bahasy 50 manatdan geçen dermanlaryň tanyny berip, olary hem öz hasabyna aldyrýarlar. Mundan başga sünnete ýatyrılan çaga hirurgiýa bölüminde narkozy meňzeş, agyryny azaldan bir sanjym urýarlar. Mundan soň çaga bir ay çemesi aňsyz ýaly gezýär. Şeýle de sünnet eden Lukman el hakym diýip 200 manat soraýar. Ozoldan tebipler sünnet üçin 100 manat alardylar. Goşmaça çykdyjylar maşgalamyza gaty uly urgu bolýar diýip ýakynda ogluny döwlet hastahanasynda sünnet etdiren Sapar Murat Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýjylarynyň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Şol bir wagtda ogullaryny sünnet etdirmekçi bolýan daşowuzlaryň bar harjy diňe goşmaça çykdyjylar bilen çäklenmeýär. Çagany sünnet etmäge mümkinçilik berýän hirurgiýa bölümli hastahanalar welaýatynyň diňe tanynjy etraplarynda bolup, ýaşaýjylar ol ýere aşmak üçin kä halatlarda ýüzlerçe kilometr ýol geçmeli bolýarlar. Hirurgiýa bölüminde urologiýa bolan hastahanalar Daşowuz şäherinde we Sapar Murat Niýazow etrawynyň merkezinde bar. Ruhu Welent we Sapar Murat Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýjylary ogullaryny sünnet etdirmekçi bolsa 150 kilometr ağırlygy geçmeli. Sünnet edilen çagany sowuk howada awtobusda hem äkidip bolmaýar. Onuň üçin ýene goşmaça çykdyjy edip hususy taksini hakyna tutmaly bolýar diýip ýakynda ogluny sünnet etdiren Sapar Murat Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Bu ağırlykda geçen hepde Daşowuzyň aktif etrawynda çağılary öz öýünde sünnet edýän, pensiýa çykan bir hirurg urolog Lukman howpsuzlyk gullukları tarapyndan saklanyp, häzir onuň işi suwda geçirildi. Galy berse-de Daşowuzyň saglyk saklaş edarlaryndan bu täze talabyň girdilmeginiň sebäplerini ýa-da maksatlaryny anyklamak tynançyklary netije bermedi.